Alo, kırkayak, meni kat yok, öyde tuğu yok. Näme gurlan ok? Eger tuğu gelmese aksam öyde palav yok. Lakkılık kıyıngam bilemok. Bol ya. Vay aman Gülcan öyle gümüğü. Vay sana doğsanım kovalaydı. Çağlar çoğalar öyleri çeler hem sağlıkmayın. Vay. Bu näme doňlara daşal bolupdyr näme oldu muňa? Ece aman gulaydam harbi tercine uğraşa soň üçin harbi diline uğraş. Hut şeyle. Vay. O näde harbi dille uğraşmaly. Hem şeyle. Yollaş ikat yok gelece yüzlerine uğrulsa dedim. Erkin aydı verin. Vay aman Gülcan ikat yok can näme? So telefonuň maňa da bir berip alsaň menem öýde gar ýagdy jamle gürleşsem. Adamym bilen. Yeni telefon dowdun mu sen? Yo telefonu men duwama kıydım suwaga çykdy. Düşünürme uğrulsa dedim ikat yok gelece. Uğrulsa. Ben telefonu suwa özüm soktum. Akvaryumdaki balıkları video almak üçün. Ana. Şoňu çenem bir çağa käýerlermi? Men gıydıma telefon nähil gılgırlyk derýär hädip pejiň üstüne goýup soms edip durdyn barsam. Yine de. Ne? Ece senem aman gulaydam ýaly harbi tercine uğraş. Sana kakam var. Borla bir. Alo gar ýagdy can. Ece. Qarga, men pistol. O nähil kimin pistoly? Sen pistolyň. Towa, tehil yüz versen başga birinki diýjek bolup dur. Öz pistolyň. Neme, qargajan, bu öýe gelende bari telefonu getirmesen aqydyň telefonuň işini orada suwa garqatdy. Ha? Ece, mitarit daşynyň böyle onam getirdiysene. O nämetçe? Şanık çakçak. Vay. Berde daşgyrlanır o şan çakmana. Borona getir onna bol ya. Getirjek diýdi. Yollaş ikat yok gelence guller nerede ka? Tavuk ketekde. Nerede? Öýdelegi tavukları immerip ber. Uy söyleme ya. Yollaş Ece. Yüzlenmene ruhsat dedim. Synansın. Tavşırını yerine getirdim. Aydı ber. Ähli tavukların şahsy düzümini jemläp, horozyň ýyzyna düşürüp ýataga gawadım. Ýöne täze alan togumuz horozyň diýenini etmän, goňuşlara gaçyp gitdi. Şo tentek tavuğu yedi güllap yekejödün gawaň. Degme gadyryny bilsin. Hut şeyde. Vay ikat yok jora diýene. Meňe tawukla maraşy aýdan metdem goňşulara gaçypdy. Alak getdin inni gaýdyp gaçmady al gadan oklaýan. Soňam üýşip goňşular bilen ilk goý berýär. Pekrem etme bizim tavuklar gawaryn diýe. Yollaş pıstilgence. Tavuklara beýle ýogup daramak gadagan. Yakma bisersin, gazma düşersin. Vay. Cildir edip dillejele gıydyň. Durşuna akıl, durşuna nakıl gıydy. Akşamda yatman goşku düzödüm, yatmadı bilem, yatırmadı. Ayt gıydım şu akıllı vururun mu? Hutçeyle. Birinciden, ecem hemme zadi elmidama doğru aýtýa. İkinciden, eger ecem doğru aýtmasa, onna birinci diýeni ýatla. Bey, akıllaydı lan sözler ay. Ece, gözün aşak düşüray baribir düşünmedim näme diýen. Ece, Oy telefon gelýärmi? can gelýä. Galyrmana ruhsat dedim. Ruhsat. Alo, men çigillem. Hutçeyle, ikat yok yanımda. Gürleşin. Alo kırkayak, meni kat yok. Şeyle mi? Ura. Tuva näme boldy? Öýe gelýär bugün. Näme sen asıl onuň öýede gelen okmady? Ýoklugy sakoň soňuna teresini öýe bugün sowgatly geljek diýe. Vay Hudaýa şükür biziň kagynna sowgatlyja gelýär. Düýden bir gujak gül getirdi. Ece, on kakam toya gitmek üçün etirdi. Ağaç, yanındaky nämesine aşyk bolup bardyň, murtun pezerdip. Vay nämetine aşyk bolandyr etýän, har beşigine aşyk boldum. Rehram ýarly menem özüne aşyk bolup baraýdyň. Kakaları dirilmek kadagan. Vay, çam kim sen kakaňa dil ýetirýär? Bir de kakaňa öwü tirsaman ýylaýdan bile eşik özünden odan neyip. Vay, sen nämetine aşyk boldun gaýsany? Mene halaşmadym, ejem durmuşa çykardy meni. Yollaş Ece, jogaňy tasdiklamana ruhsat dedim. Finans.
İlki bilen mamam sizi daim oğluna verecek bolupdyr. Toyuňuzdan belli eken ýöne siz öz erkiňize kakama kaçyp bardyňyz. Oğluluydu oğluk yatmaz abi. Onda näme? Yollos harbylaryň zenarlary hem de çağalary. Inni bolsa bayramçylyk palawyny bişirmäge teklip etýän. Urra! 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 Şepeden deňleşme sağa adımlap Agay dur. Nerede gördün terjandyň ýerine pat-pal koň düşüp bar ýanny? Hatardan çykda düşýdi. hut şeýle Çep ayak bilen men üýdüm bilen ýagdaýyňyza görä